Toy Engineering Japon kompaniyasının prezidenti, baş yerini yetirici direktori, wekilçilik müdiri Eiji Hasaini duşmağı wattap kabul eden üçün döwlet başlarymyza hoşalyk bildirdi. Hemde yurdumyzda saparda bolmagynyň çäklerini halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny münasibetli bayramçylyk dagalaryna gatnaşmagynyň özü üçin uly hormatlygyny aýdyp, hormatly prezidentimizi şanly seneler bilen tüýsürekden gutlady. Şeýlekem işegur, hormatly prezidentimizden şu ýylyň aprel aýyna Yaponiýa Amara arşan saparynyň dowamyna Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň milli güni münasibetli dagaraly çäherelere gatnaşmagynyň hemde saparyň çäklerini geçiren ýokary derejedäki iki taraplaryň duşuklarynyň ähmetini bellädi. Hormatly prezidentimiz halkara paragatçylyk we ynançmak gili, halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti geçirilýän halkara forumuna gatnaşmagy gelenligi üçin işe minnetdarlyk bildirdi. Bilinçli Türkmenistan Yaponiýa bilen hyzmatdaşlyk ösürmäge uly ähmet berýär. İki ýurduň arasyndaky ýewda ykdysady gatnaşyklar iýligderli ösürilýär. Şunu Yapon kompaniýalaryna uly orun degişidir. Hormatly prezidentimiz Toy Engineering kompaniyasy bilen gaz we kimya senatyna lilikdäki taslamalary amala aşyrmakda oňun tejribäniň toplananyny bellädi. İşe bildirilýän anam we netijeli iş alyp barmagy döredilýän şertler üçin tüýsürekden hoşalygyny beýan edip, ýolbaşçylyk eden kompaniýasynyň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine goşunt goşmagyň öýleri üçin uly buýsunçlygyny aýtdy. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz ýödara beýiklik hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösüriljekdigini anam bildirip, Toy kompaniýasynyň ýolbaşçysyna üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşukdan soňra işegur habarçylarymyza şeýle urun berdi. Wagt tap kabul eden üçin men Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine köp fag bolsun aýdyp hoşalyk bildirýän we pursatdan peýdaranyp Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýan. Hormatly prezident bilen duşumyzda netijeli oňun gepleşigimiz boldy. Men hormatly prezidente ýerine ýetirýän işlerimiz barada hatabat berdim. Häzirki wagtda Toy Engineering kompaniýasy gyýynlydaky dökün öňündäki zabodyň gurulşyk işleriniň taslamasy boýunça işler alyp barýar. Bir taslamanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi üçin ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmajakdygymyzy anandyrasym gelýär. Biz Türkmen Kimya, Türkmen Gaz döwlet konsernleri bilen birlikde Türkmen gazyny netijeli peýdaranmak boýunça baş meýilnamamyzy taýýarlamak urununda degişik gepleşikler geçirýär. Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösürilmegini we pugtalandyrylmagyny bizem özümiziň çäksiz goşandymyzy goşmak isleýär we bu wagtda ähli tagallarlary etjekdigimizi anandyrýar. Sag bolun.